Salam hemmäňize. Ýetgeçän täze hoş geldiňiz. Eger de podcastymda degişi tesbirler ýa-da interwýde görmek isleýän şahsiýetlerimiz bar bolsa, bize Instagramdan ýa-da beýleki sosial medialardan ýazyp berersiňiz. Bugün bolsa biziň mehmanymyz Ýaran Allamyradow. Durmuşa dilli nokatlardan garamak her kime başatmaýar. Ýöne Ýaran onu ýazyp geçirip türkmen diline okuyjylar ýetirýär. Ýarany biz Kalamkeş ady bilen sosial medialarda platformalardan tanaýar we şu gurulmaşykda hem felsepe, Gurbannada Edisowň goşgulary we Ýaranyň ýadan işleri bardy gurulm etdik. Galannym näme? Ýaranyň öýden dinläýin. Dinläň we lezzet alyň. İstanbul'da okuyan, Bangladeş şehrinde master okuyan ikinci kurs. Urun Applied Genetics, amalı genetika deyip tercih edilir için. Bet, näme? Biz näli bolýardy? Ay özümden okuman gowransam research taparam bara, sen Medium'un bara. Medium'da ýa-da atlan Instagram'da haýpalan aýa goşdurup, näme şahsiýet açylmadyk bir zat tany görüldüň näle näme jejek bolýar galat diýip ay arada gülüşdik soňa men aslında sen bara birinji sezona goşulyp oturduk. Aýaňarda soň Türkmenistandan bir topar adam şahsiýetlerden alyklar o. Aýsam ýa-da goýuly adamlar ýadatmaly. Bir ýa-da bolsun diýip nesip boldyna ikinji sezonda. Indi sena Kalamkeş diýip taraýas. Näme üçin Kalamkeş? Näme üçin bilemok. Başga bir ad däller, näden gel Kalamkeş? Aslında zaten geldi, mesela için o yerden gelen ne o yerden gelen mesela için kolik kullanıyorlar abi. Hemen için alkolik ya da alkolik da melankolik. Ondan bizde de Türkmence'de de keş kullanıyorlar. Ja. Çin keş, plandat keş, orada da var ya da xon kullanıyor, iş xon, yani ara xon. Xonun boğuşana bir kere, oradan oturana. Ondan Adam keş, yani yazman durup bilmeyen adam yani. Bah. Oradan gelen bir zat koymalı da. Asıl ilk baştan nähilek ýagdaý bol? Ay, ýazyp hançyn paýlaşy ne diýip biteren zat näme? Aslında men analogi etmem gowaran zatlar men yani yok yerden hemişe şon gözlerimde de köpünce adamlar insere şu nemeler halayalar men edýän mendek bilen halayalar. Onam ýazyp başladym. Sebebi bir zat düşündirmek en gowy usuly mendetmekde. Hansa saatlara mendetmek, ondan şoňa gara diýip ýazyp başladym, onu tam anlar. Sonra bir adıma okuttum, işte adıma sonra publish etmemi çap ettiler. Aynı yerde çap edip olur, seyrettim Medium. Başladık. Katibet, yani asıl var kıynağı var, senin kadar ýaly adamlar üçin iyile çıkarmakda ödediğin atlarını. Bilýän bir kere korkbamy, zatbamy, näçe pek geçýän zatlary mesela. Asıl mesela şu neme toýarym bolar, neme diýen bolýar, siz men pikir meselä bolmak görkezmen zat diýerler. Aslında köpçülüğü çıkaryan adam, öz pikirini olsun, nämetini çıkaryan olsa, öz görünüşünü, şeklini, mesela content creatorlar var, zat yazyanlar, öz görünüşünü, şeklini çıkaryan, ben dünya pikirimi çıkaryan, aslında has hope bilmedim, aslında çağın yazıp bilecek. Yani köpçülüğü çıkaryan adam, näme çıkaryan olsa taýar bolmaly. Önceden näme taýar bolmaly? Tanqyda açyk bolmaly, sen taýar bolmandan tanqyda teşne bolmaly. Eger gözetini berýän bolsa. Radylaşan. Eger birinji geljek tanqyd. Eger garşyndaky adam seni sylaýan bolsa, sen marada niýeti gowy bolsa, etjek adam, birinji etjek adam tanqyd. Eger birim tanqyd etmek üçin garşyndaky bir güýjü pikiri düşüncesi olmalı şu demek ýazýan adamlarda. Ondan buňa birinji bilen taýarlanmaly. Tanqyda taýardar adam gitdi, yani oturup ýeközüm bilen gurulşanýarda. Bir tanqydyny kabul edip bilmejek bolsam. Ondan ikinji taýarlanmaly adam neme? Guri boş gurulum yani
konstruktivlerle yapıcı diğerler bir peyda getiren tanqidlerle yönü boş gururlar olaydı. I think planlar edeceğim. Yani demek için dünya şuna geliyor, koment edip geliyor. Şunu deyip gidiyor, başka hiç demedi yok. Zaten malumat versen diysen, o arada hiç fikir yok. İkinci görünüş bu. Bulara da tayar olma, sen köpçülüğe çıkardın, bağlara çıkardın, sen neme yapma. Şu meyveler, elimde bağımlar, bağlara çıkan yanında, kim hemen ise tayar olmadı. Çımıdırlar çıkarantı bir gelip ağıt deyipler. Bana doğru. Nemeden, mesela der şuratlar kabul edip bilmedi. Ondan, yine bir adam övgü. Ay sen katı övgüyeceğim, ay deyip bundan yazıp oluyor, kalanını özgüyeceğim da. Ondan şuratlara da dayanılmayı. Tabi, övgülsen, övgüyünü kabul etsen, neme öyle adam öldür yeterli deyip başlayan. Ben betekenim deyip başlayan. Ondan doğruluk duyuyorsam, kovdarlar. Kellen vuruyor ha? Hava da şöprattan kaçıp olacak demeden, baştan deyip erizim boşuklar şöprattan. Şonu yani, demeden kovdar, doğruluk duyuyorsam kovdar. Ondan, şu üç standart esası, dördüncü en korkuncu neme hiç okurmamak. Ondan, İnanmanla ola bolmadı belki de birazcık okup başladı da oldu. Karışmadım, yani reaktör olarak etmeni yani ay yazayım durur, burada deyip yazdım. Şolu birazcık. Qatoy. Ya, biz deme, men asıl sen yazyanını bilyadım. Yani okamaktım ben, doğru mu? Ay son Gıysacı'da İsmail, neme? Zat kalam kaç okuyan mı? Zat deyip benim yaran tanıyan yaranı. Yani okava görmem de okap görünür diye seni itiriyan zattan köp diyara benim. Hanımla görürleyip okap gördüm. Bet. Söz yok. Kılıkla yöne debat edip olacak. Mesela gürleşip olacak topikler köp. Sonra gürlağa oturulmalı ya. Soyaqda inni... Her sayılatın bu podcast'ta. Hakika, her sayılatın bir podcast etmem böyle. Şeyler sonra var. Neme de? Men fikrimce bizim yaşlar arasında felsefe ya da filosofiya mı bizim filosofiya var tartıştık olmasa felsefe barada yatıpsın bir neçe zatlan var işlen var ne yatıp da şöyle ne mesela aslında ne var bir koca ansat düşündüren felsefe kitabı vardı İngilizce The Book of Philosophy deyip aslında The Book of Science, The Book of Art şunlar kitabı varınca The Book of Philosophy ne yaptım elime seyrettim, ansat düşündürüyor yaman. Felsefe, insan için demeden fikir edenlerine, olur fikir edenlerine uzak yoluna ayrak getiriyorlar. Yani umum bir şeyle seyredende, taştan seyredip bir ansadırak bir neme kuruluş çıkarıp böyle, structure çıkarıp böyle de anlam. Çünkü orada dedim, ay bunu ansat düşündüren olsalar, adamlar biraz öğretmenler yani Türkmence'yle geçip olur deyip fikir ettim. Ondan bir ucundan başta köpçülüğe çıkaran şolar çıkarıp başladım. Yazan ömem onların yazılan makalanın oylanmanın doğru değil orada. Depterse yani notüste nemedeki telefonla üstü deptere yazan. Tam ilk felsefeler çıkarıp başladım. Adamlar birazcık şoňalarlar orada felsefenin nämetdim bilemok. Näçesinde okaklarında da davettim. Azıcık değişme. Plan dağıdırken keçip oturup da rahat deyip. Ondan sonra alıp kurun öğrenmedim. Yine azıcık adamı bulurlar. Ovar başladılar. Sonra yani 8'den sonra koydum felsefeni. Yani şunu koydum. Onu öğrenmem bilemem. İşleme yetkilerine seyretsen ilk başta var. Kovda azıpsın. Her sene deyip geçipsin. Aydıpsın gürlapsın. Tamam bana azıcık yetiptir. Bilmedim tebeği näme ödüňe bilen öğretýän. Ýöne ladyny ýani azajyk storytellingden goşan ekeninde. Felsefen gowçundurmak üçin de ýani gaýtşyň alak ödüňe bir hili kültürel adamlara has ýakymly. Men pişi gaty gowlatmy gadýanlar, näle diýler bir hili ýazarys ogurmy, ýazarys ýolmy adamlar üçin üçin. Indi da dülmen geçdik o bizde sen adam görüşdük. Galam kiminki bara? Eýçilik baradaky yadım açacağım yadan işin. Sonra gürleşip aynı kanım kimin kılaat diye say.
Daha bilmedik. Kalam kiminki seni soran ýötürdüm. Aýny dinlejiler radiolar aýny näme diýip oturaydyp. Awa dadın ýaranyň ýazan işi wa mediumda kalam geçdi. Ýok hakyrym. Ýöne kalam kiminki? Nähile kafal. Benim boşulmasının eğicilik düşün. Awa. Aslında şundan daha ettim ben fikirlendim oturup mene diýenler näme var fikirlenip görýän da. Şu birdatları, ömür birdatları eğicikçe koyas. Hakyky. Yani olan menki ondan çoğun şeyler adına aslında dağıtıp koyup Türkmenlerine de eğicilik düşündüğü koyup dursa planladım kalamın, ruçkan, leplerin ama demek keyifli bir şeyde senin öğrenimi güçlüdür ya. Öğrenimi şoňsundaki täsirin bardygyny şu kudretini aşağılmadığını, senin elini aşağılmadığını bilen bir şey. Ondan yöne seyretip görýänlerin eğicilik düşünün, eğicilik deyip ad takımı yanlış gelýär. Näme üçin yanlış gelýär? Diýen zatlarymyzyň hemmesi bizi gider. Eğiciligimizde der. Hakyky. Yöne näme var? Biraz değişiklik var. Yani bir bağlanışyk var, maňa değişýän ýeri var şolary. Doğru eğiciligimizde hiç de hani kalam dağıt diyen de kovamen kalam deyse bir adama karşı çıktığında yani ecenin eğisi der. Eğicilik eden yok biz. Ya gerilim, ya çağan. Biz henatlarına neyse çağan eğicilik, yağlık, keserese de eğisi der. Biz olur ayrı adam, biz ayrı adam. Hiç adamın eğisi bolup bilen de yok. Yani biz şu an emin kullanıyoruz. Bah. Inni ştaýda has insermeli bir zatda em ulanan adam özüni gaty berberde şolurda. Yani men diýilen zady gaty we gadyrly gymmatly hasap ederse, çyndanam özüni kudretip başlaýar, hökümet çekip başlaýar. Diýenler çekip başlaýar. Ondan soň emoşyonlasynyň iyi zamanda diňe bir töweregäk adamlar bilen bolan, jemgyýetmi, halkym yani halkın diyen adam çındanam eğisi deyip hasaplayanması özünün nahili yere barsa işini son ola. Mesela için ne diyersin? Hudaýyň eğisi ýalyk bir pikir gelýär da adamın kendisine. Ondan gözüne atýardyr. Şol adam özüni hemme zatdan öňde goýanmasa. Ýa-da eğisilik duýgusyny, şol keypini özüni goýup berenmasa. Ama Hudaýdan aýtýan üçin beýdan almak. Şundan zatlar isleýär. Ýalyk duýgulary girip da. Bah. Hakyky. Gyzykýar-da ýa. Bilýärmi? Aýlatam oturalmaly. Ýygyk ýöne biz şonu aýgurlaşdyk da, menem özüm pikirlenýär. Bah, oturup şu temaga gelmek diýen bir hirek bäm aýdýan. Näme terdik edýän gyzyk öwründen soraýyn. Näme galam kimin diýip bara goşaryp Atawy. Asıl näme de rahat bar ýapdyň? Biz bela atdyk. Stoisizm bar ýapdyň, sene kören Aristotel bela ýapdyň. Olary neden düşdüň? Neden maşady? Asıl gyzykdyp. Olaryň şu ýa-da perspektiw kitapdan aslında başladym stoisizmde näme diýegen batdan näme ilk perspektiw ilk ýaly dedim. Biraz düşündim, antadyrakda türkmen sözi tapmagam antadyk. Adır son kadar kanıtlatıyorum perspektifine gelýän Türkmençe söz tapmagam kynlaşýar. Mas geçidi başlaýar. Ondan ilk bilen ilk perspektifden başladım. Şu taýda bu dawa diýegen onu başladım vardy. Şu başdaky nimeler var da ilk adamlar vardı. Yani üçlüğe barıp yetişmedim. Ol Halipe Şair üçlüğü var. Sokrat, Platon, Aristotel üçlüğüne barıp yetişmedim. Ona müddet gelmedi yani. Ondan kulağım kaybediyorum yazdım. Aslında saylamaktağı nemem esasını sıralandım. Var doğru. Ne edip ansat düşünürüp oluyor. Haysını kıyına ansat sadece de düşünürüp oluyorsa ya hikayelaştırıp oluyorsa, storytelling edip oluyorsa şu an oraya sayladım. Yazam Haysının has fikri mühim deyip ol dinlemeye girsen din aramda girsen çıkıp olamak için. Haysın mühim deyip olamam. Haysi neme deyip bolan şoň üçin ansatlylar var saýlanýar. Ýa-da adam bolsa.
Ýaly adamlar dogry ýol, çalt ýol tapýar diýem. Neme mi? Rahat bar. Sen biz xenofobia var ýatyň, o barda soň gürleşip bolyn. Şunu oňa geçmek daha sonra dedim. Asıl bul inni filosofi kanaşna bilýän adamlar kämer düşünmäň bir hili adamlar bir hili din mi kadip kriterlerde bilýärmi? Filosofi goýanlara da etýänlere bir hili özmem ol diňe biziň ýada eder, bäde de. Emmerde bar o, meselem kitap okumayanlarda filosofi okumayanlar. Men özüm filosofi okuman goýan napyrmerde. Esasdan men stoisizm diýä ýa-da da Friedrich Nietzsche'ň kitapları var. Kelen agyrtýan kitaplar, ýöne bir hili oýlanýarda, oýlanman goýan. Ondan sonra şeyde asıl nahil filosofi adamları açıp bir hile kızıklar gördüğün filosofiler var mı? Aynı felsefe deyip aydarlar. Felsefe uğurlar var ya mı ya mesela şu yazıcını okap gör mesela. Şunun işini okap gör. Men aslında şeyle söyleyeceğim. Felsefede öğrenme doymasam hiç öğrenme yakın duyuyorum. Şunun için plan görünüşüyle kızıklanıp görsünler diyeyim ne demek. Aslında ne için okuyan felsefeni hani tüm felsefe yazılarına alakalı gurulamayın yani felsefeli makaleler olan için guruluşun için ne için okuyan felsefeni fikirleniş usulları olur. Mesela için onun fikirleri mühim değil, fikirleri mühim elbette de yani ne fikirdirler. Mesela için şu yolu nereden soğurup, nereden uğurlup gelipdirler. Yani fikirleri, ondan ökülen kimin fikirlerini bulanıdırlar. Ondan sonra kime yol açıptır. Mesela için şu dağıtır, o da mesela için bir yerde hem de su dönüyor. Biz şu an biliyat için hem de su dönüyor değerli. Yani o da adam eline dayak bilen çopunçuluk edip görken et fikir ettir onu. Hakikaten. Esası da ağırsında mesela için hem de adam bir dağıtın genelini et biliptir. Görüyor, ot bir tarafta daş, bir yaşın bir gök, ne biliptir. Fikirleniş usulü mühim. Ondan demeden ama hiç kimi mesela için plan yol okak görün derler. Hersinin fikirleniş usulüne ünsert görmek. Bunun ne yani matematika zorlaşır yani. Analiz görmeli. Hava. Hersinin gelen yoluna sereceğim olayım. Ehtiyam. Şu yoldan yurak görüptür. Ona adam ne yani okumalar? Absolut doğru. Yani okumalar da olamadım sebebi. Ona adamların sana öz yolunu olacak. Onun senin o data science'da AI'da data ne mecaller ya machine learning'de derler. O data yunap az kamilleşkice. AI'da olacak yani ha. AI'da olacak. Şöyle sadece onu senin çözeceğin de. Onun fikirleniş usulunu çöpleyen sana az kamil bir usul geliyor. Ondan sen beynin tayar oluyor şu an. Akıllı adam çözüp tapmak da kıyınçılık çekmeye diyor. O akıllı adam ne için şunu kıyınçılık çekene? İçinde o motor oturan çözümler problemi çözmeye uğraşan için. Yani çözülen problemleri okuyan. Onu yöne bir okumak derler. Niyet geliptir. Analize de okumak. Doğru mu şu geliş usulü? Men olsam ne diyordum şu an yerine? Yani senin bir şahsi ağırlığı mı? Senin bir beyni mi? Fikirleş usulü mü? Senin tecrübeyle mi? Belki sen fikrin az doğrudur. Köp adam şuna yitiriyor da özüne fikirlenme şansı veren okuyup bir şey. Okanına var ha? Okanına aslında diyalog şeklinde okumalı. Karşındaki sen sorgu çekmeli. Doğru. Neme de? Kıyın. Şunu adamı düşündürmek, ne yapırlar? Yasırı düşündürmek, şu yağdışla yalak deyip de. Aslında şunu okutmağım bir mesele de yasırı. Yani okuyanlar ne yapırlar? Şunu düşünmekle. Yankı yalak. Yani belki rahat etmeli. Sen öz edeceğin işini yazmalı. Mesela şunu okudum deyimlerle ya da şunu deyimlerle. Benim fikrim şu değil, gayrat var koymalı. Onun için hem kâr adamlar diyecekler çıkıp sen nerede bu Sokrat'ı yazlar bilen mesela. Öyle mi adam? Benim adam. Biz bilen ben ölüm zaman ben belki geni olmamı hükman. Birisi boşluğa hükman ölüm suud etmemi geni durumda yani adamlar. Hiç kimin ne yaptığını bilemem ben. Belki yani az kovuk bir zat taparım. Sen taparsın, o tapar. Bilemiz yok.
Nime derler? O triceps, biceps derler. Beyin çıkarıp çişirip korkudur yani. Haqiqi. Bah. Çıkarıp çişirip korkudur için bayatmalı. Ya gurulmalı. Öngürmeli lan. Haqiqi döretmeli. Ondan bırak yine bir zat vardı. Yani dediğine haysi filosofiya ne var? Aslında mesela fikir eden doğru fikir şeyler bir hile tarihali asaveten. Tarih bir tarafına çektiriyen malın sıfır beylek tarafına gidiyor. Orta gelip durana. Onun felsefede seyredeceğim şunlar çok fikirler var. Bir yıl sağa çekiyor. Onun çektirilişine çıdamam, şu gücü çıdamam beyleki çepe gidiyor. Ondan 40 sıra seyredeceğim malın mesela için yaptığı kenikler var aslında. Durmuştum git. Näme de yaşa boşkoda yaşa bat diye. O näçin diye seretja durmuşun içine batıp iyi näme diýerkä diýip köp gadynjak bolup hars dünýäge urulyp kösen gören adamlar görýär-de terk dünýä bolýar. O arasy ýokmy? Bah. Köp sene seretjän o şeýle käbiri seretjän hiç kellesi bulunmayan gören adamlara seretjän, duýgusy bulunmayan gören adamlara seretjän de ýok diýär. Diňe kellem bulunmayan diýär. Yani duygum bazı adamda bir neme var, duygusuzdan bulunan. Ondan her kim taraf hak ya da bir sağa hak ya, bir çepe hak ya. Ondan şu tar durana ortada. Sen onu ortağın tatmalı, yani tar kakılışına uğra. Sağa çepe kakılışına uğra, ortağın görecek olmalı. O hiç kim ortağın yazan yok. Sadece köp bir şey. Men dinläwten köp diýdim. Näme üçin özüm oýlanýar ýa-da ýankyýarda. Soň asyl şu metafora näýleýin birhilek. Siz düşündürýärsiz şu tarih ýagdaýyny. Ýa-da ýankyýçyň ýa-da ýankyýa aýtky bilýär. Hemme filosofiýany tarih diýip hataplasam öwrenip bir saat çalyp bolýar diýär öz beýniň bilen. Şoňa gelýär-de gaty gowçundyr, şoň olup düşündirip aňlap bolam diýär hemme kişäde. Ya gaty bet. Beden kaçyna ýa bet. Ideýa atşyda men bir oýnanatyn gaty nemetdim bir ýyla gaýt gitdi kende. Näme diýdiler? Tapardaklar haýyş etdiler. Xenofobiýa näme? Näme bar diýip, näme? Xenofobiýa? Ideýa näme? Nähilek adamlar niýden çykýar? Aslında zaten öyle. Bizim nähilek aslında gazeteli zat. Xenofobiýa. Yani her tebiği adamın biz üstünden bir adım oluyasa. Hazret etmenin tebiği var, nahar etmenin tebiği var. Yani şunu bir usul olsa okuyaz. Bir düzgünü tertibe salyaz şu. Yakı tebiği adlarda derlemek zaten biz tebiği aylanca görünüyor. Yani bir tertibe okuyaz. Xenofobiya da aslında xenofobiya ne? Xeno ütköşük değil mi? Fobiya da korku değil mi? Yani ütköşükler de olun bizdeki korkuyun görköyde aslında xenofobiya. Biz ütköşükler näme? Diňe bir ütköşüklerle bilinmeyen. Yani bilsek ütköşüklükden çıkýar da adatylaşyp başlaýar. Bilinmeyen ütköşüklük aslında bizi korkutýar. Mysal üçin seyredip görýän bolun korkunç girolarda, horror tipde kinolarda iň esasy korkutýar görünmeýär. Şoň şekli o ýüze çykan var, bar kino gyzyk açsa. Şu monstrun şekli ýüze çykanda. Asyl şu aýagy ýüzi bilen, sesi bilen, daty bilen korkutýar, görünen koýan has beter. Erkençlerle adamı. Aslında şondan ede biz görmeýän zatymyzdan korkýas, görmeýän ýani bilmeýän zatymyzdan korkýas. Soň näme bolýar? Şondan bir saýlaw etmekmiz. Ýa-sa ýa-çy bilenmiz. Bilinmeýän zat we biz korkýas. Ine şu taýda ýara diýýär, kelläň ýere sokmaly. Ya da bilmek saýlamaly. Şu taýda onun bilmegi saýlanmagy. Näme diýär? Adamlygy boýnuma ýa-da birinji bilen. Näme üçin kelläň bolma saýlady. Adamlygy boýnuma ýa. Ondan soň näme etmeliligine karar berýär. Gaçmalymy? Nire gaçmaly? Näçe gaçmaly? Ya gaçmagam gerek dälmi? Yani şu taýda standart näme xenofobiýada da makalada edil. Okutmalar yazmışmandır, ömürlük yazdım.
bolup bilecek mümkünçülükleri pikir etip görýär. Misal üçin diýelim, çoň bilen şu gorku bilen yüzleşmeli, şu korkýan zady nämedigini tanamaly saýlamadyk diýelim. Korkup kaçtık. Näme peýda etdi, işte peýda etmedi. Ene şu taýda bir mesele var, korkýan zady aslında hiç korkunç däl bolup biler. Birinji ýol. Awa. Doğru değil mi? Doğru. Aslında hiç korkunç däl bolup biler. İkinci ýol aslında korkunç bolup biler, ýöne bir çäresi bar bolup biler. Üstüne pikirlenersin, uğrun taparsın. Awa. Üçüncü ýol näme? Korkunçtur, çäresem ýokdur. Ölüm ýaly mysal üçin. Awa. Korkunç, çäresem ýok. Alga kaçıp bolan. Ahir bir barýan şoda. We pikirlenmegem istemem. Ine şu taýda üç tane ýol bar. We üç ýagdaýda da korkunçlaryň üç görnüşinde de şonu bilmezlik çözgütler. Üçüne de şonu bilmek çözgüt. Tägäm üçin eger birinji ýagdaýda bolsa, korkunç däl bolsa, asal hiç korkunç däl. Men ýöne wehim edipdim. Korkunç däl, men özüm ýöne bider pikire çümükdim. Bilmän şoň gidip görmän bilmeýän. Korkunç mu däl? İkinji ýol korkunç, ýöne özlemäni uğrup bolýan, taşyp gözüme ötüp 10 000 dolar at gördüm, erkek korkunçlar ýöne. Etdim, üstüne men çykdy gullanyp. Şonu ýanyna barman bilip bolmaýan. Birinji baryp gördü, elledi, belki 5-6 tane adam şoňa garşy çykdy, bar o gitmeýler, korkunçlarla görmäp diýdi. Belki şey geldi, ikinji ýol. Üçüncü ýol näme? Korkunç, çäresem ýok. Indi gözüm ýumup şonu gaçyp bolanok. Onu peýdasam ýok. Gözüm ýumup. 3 tane mümkinçilik bar şu taýda. Belki 4-nji aýtjak, aýtyp biler. 3 tane mümkinçilik var ve üçüne de bilmedik gowy, bilmek gowy. Bah. Bilmäningden bilenim gowy da. Şoňa aýtyp gelýärmi? Awa. Ensanyň şowy bolýar. Sen bilmesem, birinji bana bilmedim kuatym, bir de adam edýäniň birinjileri reddetdim. Pikirlerimi reddedýäs. Bilesi gelçilik aýyrar. Onun hiç peýdasy ýok. Korkun köşeşdiren özüm anlayan lazım. Ondan şu ýagdaýda indi bu xenofobiýany hemme gada etip bolýar. Pikir etip bolýar. Bilmeýän bir pikirde ylgap açyp bolanok. Gözümi açyp bolanok. Şoňa etjek täsirini açyp bolanok. Pikir etip bolýar, adama etip bolýar. Mysal üçin millet paraçylyk, tire taýpa paraçylyk hemmesi şondan çykýar. Bilen alsa, tananok, bevaply nähili tananok, özüçe pikir ýöredýär, aý şundandyr, bundandyr. Olar şondandyr. Tanada o. Häzir sen tanansa, oňa däl bolsa, sen nima, peýda, sana gowy. Şoňa bolsa, sen şoňa görä özüň gorasy. Iki ýagdaýda da aý planda atdyraý diýenin bolanokda. Ondan adamın tanışan son öğrenýärde her karakterin bir peýda tarapy bar, gowy tarapy bar. Ondan tanışan son sen şonu dogry ýolda ulanyp başlaýar. Ýöne adamlar köpünçe kyn bolýar, pikirler sen risk almaly, dagat etmeli diýýärdi. Ol planda atlaýdyp gaçyp. Şo ýagdaýa bar. Asyl nime ýadyma düşýär? Atbardy. Kimin ta malkalym glad veladýar, adam diýär, beýnisi diýär, ekabönýär, emosionalny beýni diýär, pikirlenýän beýni diýär. Ondan özünden nätan stat görsek diýär, gön emosionalny beýnimiz oýnap başlaýar, hiç pikirlenmegän ok diýär. Gorkup diýär, özüňe diýär, berkile ýerde ýokatlar pikirlenip diýär, özüň hasyn gorkuýan. O türkmenlerde goşalar, gorkana goşa görnür diýär, hakykat o. Olam özümden gep çykýar da. Ondan ýa-ni malkalym glad ýadyma düşdi. Asylya ýa-ni emosional beýni bir has öňe diýär adamlar şoňa çykdy diýär da. Onam näme etmeli? Pikirlenýän beýnim bilen ýöre bilýär da. Köpden şoňalak ýa-da xenofobiýa ýa-da özüňe tanış däl zatlara duş gelende diýär da.
Onu näde etmeli, okumaly. Öz belli bir adada potensialın, beynin işlemeli diýe-de. Soň aslında bir fictional bolmadyk karakter atmalylar, gahrman. Sherlock Holmes diýär, beyindäki öýçükden öyle okamasyň diýip kitabyny okup diýär, brain cells gonna die diýip. Şoýady bolsa hergede gara okamak goýuny kitaplarmy okamak ýatdan çykanda. Awa, gyzykly ýagdaý. Soň näme bardy? Kaýsy makalana kapdy? Dogry kapyny kakmak. Ýadyma düşýärmi? Allah. Nähile asıl ejeyeti näme? Arkasyndaky gurrun näme? Arkasından gurrun töwre mesele jamal özünde doğru esasy. Ýöne zeyren, ýöne şunu okudy şeýle boldy, planda boldy, boldy. Ondan gidýän, onu planda, işte planda boldy, boldy. Zeyren ýa. Olam köşeşmek üçin eýdem, düşündi da. Onun daşda doğru mesele jamalyn adamların sosyal medyada düşünenlerinde, kullanımlarda, sosyal kullanımlarda da şeyler. Sera jamalyn, ay planda, näme her kim şikayetçi, her kim zeyren ýa. Onu seyretip görýänlerin şu adamları zeyren ýa. Biram belli wagtdan soň ýüşüp zeyrenme ýagdaýyna gelýän bu ýagdaýlar. Jemgyýet top zeyren ýa. Sera jamalyn häzir pikirlenip görýän bir hajatyň bolsa, bir problem yetmezçilik var. Şonu iki tane da arzın şikayetin bulanmakta. İki tane ünitörler da aydınmak için. Adresi uğratmak için. Birinci adres doğru mu? Şol adam, şol adres şikayetine sen kömür etme okuyubu bağ mı? Potansiyel bağ mı? Adresleri ol kömür etip bilmeyen mi? Benim aysam näme peýdasy? Peýdasyny geçtim, ziýany var. Häzir iki adım soň näme boljagy belli däl, o men tersine ulanıp bileşemem. Häzir gidip näme etsem? Näme Maluma gidip men bilim agyrýarsam näme peýdasy? Bilim agyrýarmasa gidip psikiatra gitsem bir peýdasy ýok. Ondan näme bilen ilkilen adres asaýlamak meselesinde ilkilen ünitörler karşımda şonu çözüp tapıp bilýän. Ýene bir ünitörler belki ünitörler ýalçynda ikinji tasmamdır, indi kaçça tasmamdır. Taňa kömek etjekmi? Şo önemlilik bar şo. Belki ol seni misýüz etjekdir şol zady. Öz okuyup belki tersine ulanıp sana ziyan getirecektir. Şu taýda heme anam olmam. Şu taýda iki görnüşler, iki yüzü, iki tarafı var ya. Birinci adam karşı taraftan anamdyk. Sen şoma anam çynanam. İkinci okuyup taraftan anamdyk. Şonu edip oňarar çynanam. Ondan häzir şu ikisinin bir ne problemi varsa sen mesela çözülen al. Häzir oňarjy adam bolsa, şonu edip bilýän adam bolsa, eder, mesela çözer. Ýa adam karşı ýok bolsa soň seni itedip ullanar. Sen berýän ýutum alyp berýän bolar. Eger oňarmajak adam bolsa, näçe merhemetli, näçe adam karşı adam bolsa nämedir? Dinler koyar, köşeşer, yani köşeşer problem çözülmeyen, yine şu vana bulur yara, yine diyor yaramarken, dinle gelip basmaz yarama. Eğer onu tutturur mesela, ikisi mi yok olsa, hem peyda etmiyor, hem yarama basar. Ne mi? Çözgüt ne mi? Çözgüt, kaçça kapıyan kovup kırlanıyor. İlkilen köpçülükte aytmak, birinin problemi olsa bildirtmen şonu yani etmeyecek şekilde gözleyenmezsen belki var köpçülük ulanmak. Doğru ulanmak yanlış der. Daha çok plana komentiyerek adamlar kim komentiyerek bilyen yani bir mesele yanlış der. Yani benim şunu yani derdim var, bir köpçülükte aytmak en yanlışı. Sen ne? İlkilen hayza adamın sen sana seyredeceğini bilemem, senin okuyanını bilemem. O adamlar seyircilerinde geçin, sen onları tek tanımadın. Tanımadın.
saylap, bilip kime ait ben şu arz şikayetim diyen o adam selcelersin. Belki doğru selcelersin. Belki. O köpçülüğe ait bak insansın. Yani yollar. Ben şundan diğer şundan ne edip çıkılır bu dağıtlar. İn bir de seversen. Audience'ın tanımak. Doğru. Hakikaten hem bir hilek aslında var lat diyara İngilizler common sense diyara bilaymer lat yarak bolin yattan çıkar yani durmasın günlük zatlar bilen rutinler bilen ha adam olmalı rutinler bilen. Kıyınlıklarda doğru kıyın zatlarda yana insan açada yana kötü zatlarda. Ama da men hemişe ki yalak sosyal medyanın günelap ben mara ne mordalar eceler günele yar ayak mağırtıysa hemişe telefonla oturuyan diyara. So benim ne ay problemi var diye hava say senin social media kapatıyordun diyenler onun her kim aydan bir alet var hemiş ona tipler kati ne olan gıdık ya da var gündüz bazı paralar valin son ne mi gördük biz dedim gover pakayan şahirimiz arada dağlamanın mallı kurbanı da edip falan serpay başlıkta ne böyle analiz ettin ol ne diye ne ne söylemedi mi ne hilek asıl Zat ne kelek? Nereden çıktı da? Arkada nerede? Yakışın. Onun şeyler aslında sadece Edison Edison'dan yazılanlara seyredeceğim çok tane onunla Edison'da yani çok makam var ama Edison yazılan. Seyredeceğim hem ekşiğalattır. Hem ekşiği kovarıptır. Yani bir küçük bir yığınan adam yok da belki böyle zatlar vardır. O hem ekşiği var yani. Umum halka alıp seyredeceğim katı kovarıptır hem ekşiği. Yani koşkusuna seyredeceğim yekece adıma yeterlik sevgi bilen bir fırsat çık sevgisini hani ömür boyu sevgiliyim ben yüşüp sevgiliyim ben bir adıma yeterlik sevgi bilen sevgiliyimdir yekece fırsat halk şonyalı sevgi bunu aramada şol adama şonu yetiriptir belki bir kapmaşlık var bir neme var kavat yemeyen de atmadı halk sevgiptir yani ol sevgilmediğimdir onun üstüne de vaada veriptir. Serpaye derler. Şahların elinden gelmeyecek serpaye. Onu da ne mi diye? Misal için. Küyseye diye bırak yürü. Şu fayda. Ya tutun onu şu an günü setir aydı bile mi? Şu fayda diye yürü küyseye diye. Sevgili. Demek şu halkın veriyen dağıtı şunu kanaatlandırmandır. Ona demek ne mi? Halk yanlış metodu kullanıptır. Söylüyorum. Yani hazır Edison koşullarını alıp sorasam adamlardan Kurban nazarını besleyenlerden umuman adamlardan okuyan adamlardan sorasam haysi koşulması yardımını düşecek sorasam köp kişi ne mi diyor? Ay, mena giyecek ama ihman yer. O koşulması, senin okuyan adam, fikirlenen adam, o koşulsaydı. Köp kişi ne mi diyor? Seni sevip göz yetirdin bir dağda diyor. Sevgi koşulmasını tutup rahatsın. Ya mesela için ne mi diyor? Yani bir başka yine bir sevgi koşulması aydırdara, ya ağaca bakar diyor. Ağaca bakar ama aslında kaptı mani koşul için açıp bakasam da yani diyecek olan adam köplenmiş sevgi koşulları birazcık emotional nemeler yattı haladı. Has fikirlendiren, has mani dolduran içinde koşulları yattı haladı. Ya mani dolduran ama olsa içinde maniden doldu. Şu an yüzde seyredeceğiz. Mesela için köp kişi dağıttı ya yine yüz olsa sağırlığa yaprak sağırlığına durulayan fikir. Yattlayan geçeni dönküden köprak hem diyen havatlı Kudaya şükür. Sonra o kadar haydiyeler ne? Bak, güyüzün peyzajı atıp oğlu. Oha, güyüz yok otaydı. Ölüm var. Yaprağının tenişine min dedik ölümü. Yani şun yani kıl ucununa burada bilen yaprağın düğüler tenne. Şuna min dediktir. Başkaları yine bir boşluklarına acır şemali kovalaya ayıptır yaprağı. İzine tesiyat yere. Ölüm bilen
ölüm o geceki mehmanı da sen. Ödüne da. Boşkularım dedi. O yankı aslında hiç de nemeden seyredip koyan. Yönü bir televizyonun peyzajda nemezler. Böyle şey okap adamın ay gözüne getirsen nestan metafor, nestan hemen fikir edeceğim, nestan adalvan koşuyun içine salyan yaprağın içine, deryanın içine bir gelip diye deryan akışı olduğunu kemen diye. Hakiki. Ne diyecekti? O şeyde ya bar. Onun gidip her yerine hediyefi yatlama günü edilirdi. Koşu kolya, koşu kolya. Yönü ne diyecek olupdur? Debet gidiyor mu sadece? Yok şunu diyecek olupdur, yok bunu diyecek olupdur. Gidiyor mu? Yani sadece üstüne fikirler ömürlüyor mu? Neyse ama felsefe ömürlü olacak koşullar var mı? Yani ben makalalarını, oylanmalarını seyredip görsen üstünde iki sefer ediyorsun koşulu var. Hakiki. Mesela için bir boşluğu var. Hem de adatlaşma var mı? Özünü bağlı say bir acayip olsa sen beğenip bir tane adatı var. Diye mesela için iki sefer yönüşüm mesela için diyelim ezetinin oyununun gününe bir çıkan adam ezetinin makalının kadını olmadığını bilen o. Hakiki. Şunu taşla bir yıldasına gelip şuna kadar etin şuna kadar tağamı hütkemedi. Yönü inişi ön adatı der olunmadı olmadı arttı. Şimdi yankı öngönmada yankı boşluğu öngönle tövbete yardım etişen yönü ne diye sakar bilen danşap oldu onunla ne bakarsın gülleyen oldu diye. Günü seyret misal için. İnsan kayda kaçın günü onunla çok seyret gördüm. Ya gün batı onu. Günü doğuyor o şey. Günü batya. Günü yaşaya. Yani kim çıkıp şu gün yaşaya o kadar kriş açıp ya koç açıp seyredip görüyor. Ne için seyredip de günü diye Herun boltran hatta hasan herden de bolman dur diye fikir var kellerler. Hava şey değil hiç seyredip de. Ondan sonra adatılığın beriyan ilginçliği var da benim adam kadın olmadığını açıklayalım. Radlaşan kim diyen yardım etsen para sene kedi diyeceksin günlük adatları diye adam diye evet diye samsıkta diye ne fikrini durlanak diye yardım etsen yani orts İngilizce biliyorum ama Türkçe'de tercüme edip bilmem mundane things kill your brain that diye da your thinking diye thinking bölme yani öyle diyecektim. Ya şöyle diyecek oğlum ne diyecek oğlum ne için onu misal yazırdım. Aslında iki sektörün içinde ne standart koyuptur. Yani sen geldiğinde ay şunu alıp diyem, ondan sonra söyledim diyem. Benim fikirlerim kör, söyledim mi kardeşim, anladın mı? Zaten Allah'ım. Mesela için ömrü getir, kovu yapır, üç palav koyarlar, etini yiyemde palav üç otur diyem. Ya da o etine mi yenem? Kesin şeyde ya, tamam. İfak koyar, üç otur diyem. Aşağıda bu kılıdır, değil mi daha? Ondan olalım, dağım diyor. Bıram, şuna mı ya? Şanaların elinden gelmeyecek diye payı. Ne için diyor? Sen diyor, ben düşüneceğim, din geleceğim, ne diyor? Şuna kanıtım. Ben şu diye pay, başka bir adamın elinden gelen o. Ne için? Başka bir adam onu izin çekme. Onun şu fikri, şu hoşluğu, şu kapya, şu mündetmeyen içine falyanca, kim biliyor ne çekici yapmadı? Kim biliyor ne çekici oturup ağladı, fikirlerini değil. Derletti biliyor. Ondan sonra farlı, şunu çiğneyen öldüğünü, ona bile diye, şu hiç kimin eline gelen o şu yapar diye. Kimin eline yeni bir şunlarla ecir çeken birinin eline geliyor şu yapar. Hakikaten. O terpayı etti, yani ederim diye gelecek zamanında yani etti. Yani sen açan terpayı alyansı kabul etmek var da. Bedran çıkarıp kapağını yapıp koysan yaşın aşağıda su yuşaran da. Hakiki.
Son ne vardı? Daha koşuna yanına yetişti mi? Edis Yani falan var o. fikirdeş falan hatta kap falan dedi baksana. Hava men asıl ma kızık ýagdaý boluşy bar. Menem ýa-ni öň mektepde kitaphanada kitap alyp bolan wagtlarda şu editim kitaplardan alyp soň ahyry öýe satyn alyp goýdum bolyn. Içim muhtan mat goşy koýanna, häzir bäri de koýan, ýöne kitapda bolan telefonda tokandan. Kızık gelýän, näpirmer, eýşdiýän şu däl o diýänler meselem şu var ýatdyryp eder şu däl edil bilen fenki alyp goýan köp kişi bilemok şony zatlar bolýar kamera bilýärmi Instagramda ay goşukçyklary bir oda surat goýup paylaşýarlar. Aýny biziň hem asyl edýän işimiz şoňa meýleşerek ýöne bilen hakda diýjek gaýlar bir oýlap görmek kynmy ýa-ni emmi arkatynda aklat. Ýa-ni ýa-ni diýipma töwerinde adamdan doly hem boldy diýär. Ýalňyz diýmatdan faqat sakka. Soňdan Gurban edin goşukny alyp zaten adamda dam öwren düşünen adam. Yani asıl mesele nähilek. Näme üçin şonu şöyle tered banka için ýarak bara. Mesela yani düşünmek kyn. Arkatynda manysyna ýa-da bir bilemok. Belli bir adaýda asıl goşugyň şu özünden has düýp hem gowrak manysy ýa-da urutýan manysy bar bolyn, şonu has görmek kyn. Ya kyn bolmasa da bir kelýärdi. Näme diýilýär? Ay gözden geçirip goýberler. Bilmedim men görünçe ýa-ni okuma metody biraz yanlış taýlanýan ýa-ni şeyler seredilýär ýa-ni kitap okulanda da şol, goşu okulanda da şol. Ýöne her kim goşuklar, her şahsyň içine manysy goýun men plan pikir düşünürjü koraýyn diýip goşuk ýalan. Ýazma mejburiýetinde de derler ama hiç kim ýa-da zorlap bolmaýar da many goşuk ýalyp bolýan da. Ya o kares. Ýöne edisini öýräýänler diýip adamlary güýmeýänler şahyrlar, adamlary öldürýänler şahyrlar. Anam pikir edip görmelerdir. Güýmemek üçin ýalyam, adamlaryň wagtyny almak üçin ýalyam ýa, özgörtmek üçin ýalyam. Indi muny geçede diýeri dogry saýlady, hojatlardy. Diýeri özgörmek saýlady, güýmenmek derler. Ondan okap başladı. Ondan sonra mysal üçin güýmenmek saýlagy bilen adamlar onu da seýdi. Häzir olam bir lezzet taranyň bir ýokdan karşı näme diýen ýokýany. Diýeri özgörmek saýlady, pikirlenmek saýlady, okap başlady. Bunjyň näme etmeli bolýar? Özüni okuşy birjine garşynda kyn dadyny bir derece goýmak garşynda. Hazırkı motomu ay şahyrlay. On bir gelip näme diýýär da ona ýatdym ýa-da goýdum. On diýip ay sen şahyrlay diýär. Bir kitan goşgýar şonu paýlaşan. Elhinç söýdäý bara. Şahyrlay. Zat ýaly men özüm şahyr ýalam görem. 4-5 aja goşdym ha toplasam jemlesem. Näçe öýsler goýýar ýa-da diýen goşgy diýseler. Men özüm şahyr ýaly görem. Men öz işim var, genetik okuyan kılıp. Olmuşetdi. Dünyanımda bir kitap chapter yazdım, şöyle çap edildi. Tuğla. Ben öz urma. Men şahirda. Yani on şahir diýmesen, eger peseldik diýmeýän bolsa nemeden bolýar. Ay şahir onu ýa-ni ilk bilen garşyndaky kim bolsa, ýazyjy bolsa, şahir bolsa, alim bolsa. Belki mesela şu diğeri bir aralıq ay planda atlay deyip başlasam ben eğer o kapıyı yapmayan, yakıp edilen kapısını yaptım. Kapağını yaptım. Ben gelecek fikirlere ben yapıp diyeyim. Prejudice var. Ön hüküm, yer hüküm diye diyeyim. Ön hüküm var. Bir kere fikir var yani. Ondan kapıyı yaptım. O ne kesin olur. Okudum. Yani geçip gideceğim. Kapağı deyip kırarak yaptım. Bedrağın içine giren al. Ondan branş var. İkinci kameranın bedrağın aşağıdan deşik. Alıp kalayım burdaklar pikirem yok. Yani böyle geçip gidiyor. O kaya diyen ağaçı diyemezler. Neyem diyecek olurlar. Şunu karşındaki sen bile oturan yani. Sana yüzden yani pikir etmeli olayım. Şöyle edilen adam. Şunu sen dağıt diyemezler. Yani ona yazıptır der. Bana yazıptır şunu. Deyip pikir etip görmeli. Men özümü vakan içine sokmalılar. Şondan neme olýar? Has galya, şu kellende galya. Ondan
Özüň içine tokany atın ýaglaryny okuyman düşünýärdi. Täze ol mani berjek bolan da belki yanlış berendir. Belki doğru berenen bolsa sen ýazgary ýaglaryn, şoň dogry beren pikiri sen kelläň daha sen beter ornaýar. O gadym do paçy gutuna basýan ekenler. Şoň ýaly, eger şo güýçli bolsa ornar. Güýçli da bolsa tırak eder. Her ýagdaýda sen şoň basyp görmeli. Yani näme ýerde? Safe. Ondan bir yerde basyp görmeli. Var görmeli. Ondan belli bir süzgeçten geçirmeli. Şo ýok. Köp kişide yok dip men hemen köp bir strap kurulamayın. Kim eger şonu çıkarıp bilmeyen bolsa şol adamda şey yok. Neme da? Ýanky waka men nada kaptım. Şo ýyňy bilen başgaym o gejeki mehmanlara. Edip şonu oturup ne edip bilýärmi? O zat bara kimde? Kim diýär? Evrika dip bilýärmi? Zat bara fizikada ulul baýtýara. Şo momentda menden bir hil bilemok nämeden Evrika? Ýöne Evrika. Onu oturup okuyan täzeden okudum, aýdyňlar gördüm. Soň bir oturýanmy bilmeýän o. Edip özüne bir hile özüne ýa dara goşgyny asıl men şol bolan waka bilen akdan özüne ýa da. Ay bolan bolsa da bar şonu. Kellerinde bol geçen dat bagda bolandyr o. Öňüme diýip pitlap bir kitap düşdi. Men diýe ölüm barada goşularymdyr diýär. Aýtýar işe ölümüň şoldan diýjek datda nädip bilýän diýenden otyr marin aýdýar meş iş diýär ölüm bermedik bolsa diýär gidip ýaşardym diýär. Diýer. Oturup ağladyk diýär oturup. Soň otur şondan taň men iň goýan goşgym bar. Aslında şonu da seyredip görýärmeli. Näme görüp bolýar-da? Şol nämedir? Ölüm düşünjesini öz kellesine aýlap geçipdir. Şu proses var, başyndan soňuna çenli. Şu prosesi bir mehmançylyk ýagdaýyna tydyrdyr. Düşündirsek bolar. Onu nämeden bilip bolýar? Birden ölüm geldi, kapyny kakdy, ýani bir ölüm bilen yüzleşme ýagdaýy bar. Görmeli. Sen şoňdan guruluşmalydyr. Ýa-da xenofobiýa bar. Şoňda bilişmeli bir tanışmaly. Onun bir näme bar, ýani şu geldi, guruluşdyk. Ondan soň näme bolýar? İnkar edýär şonu. Öňkü ölüm baradaky goşgularyny, şu pikirlerni inkar edýär. Ilk bir gaçsak bolýar. Şo taýda, şo gaçma ýagdaýy bar, birden tüýä howfara atalady. Şo taýda bir gaçsak bolýar. Soň näme diýär? Öňüne goýdy diýär, patylap düşdi, gaçyryndy. Hani Jaýnamary ben şon taýda. Howo ýerde gaçsak bolýar. Ýa-da gaçsak bolýar. Ondan soň olam näme diýär? Yani gaçyp bilen onu kabul etmeli bolýar. Şo taýda aslında bize bir näme bar? Habar var. Berjek bolan pikir var da sen gaçyp bilen okdy. Öňäni kabul edämeli. Ondan soň eýlesinden beýlesinden seredip görjek bolýar. Ýa ýumşak bolýar, meselem agyr. Ondan diýär sen ölümü gurulupjak şonu düşündüň üçin. Sen näme günü näçe jan alýan bilýärmi? Ýa maýetine diýirin ýa. Ma hedildirýän şu jan alyp ýok. Ýa näme aýçak bolýarsyň mysal üçin. Näme däl şu? Adatyda şu ölüm. Seredýär, şu mysal üçin açyk gördüm, näçe adam ölüpdir. Adatyda, ýöne adam şonu özüne laýyk görmeýän üçin kabul edýär. Hakykat. Onu şeýle şu aýlawy tarapdan şu adatyny düşündirýär. Adatyny düşündirýär. Diýär men kim? Men näme ütgüşüm? Mununy ölümlerden näme ütgüşmek? Ondan soň ensanyň näme diýär? Aýşeýle bir içkin bolýar. Bir gören näme bar? Iki garnaş, bir tanış, iki garnaş. Kıymat gelaýyn diýär. Kıymat gelaýyn diýip diýär. Ondan kabul edenleri gör kadar şu içinde aslında belli bir derecede şu prosesin ne geçenliğini öz kellesinde aytıp berýär. Yani näme ýalan görnýär. Ýöne bir wakaýa görnýär. Şu prosesin näme kabul edilenini, näme singdirlenini aytyp berýär aslında. Hakyky. Ilk meni öz makamda
Şonu şey düşünürmek gaty ullagan usatlyk diýen ara göden ötür näçe günler pikirlenmeli, ony ýazmaly. Adamlar tak şeýle bir gelýän bir zat hadi pikir edýändir amma oýun beýle därler, oturup ýazyp göden ötür. Gaty gurulsan gurula oturmara gaty gyzykly boldy. Men baxt diýen momentlem halasyň bizden geçendir. Onu aýtanak görüp gyzykly ýagdaý bolup. Näme? Ýapmak üçin bir suala bereyim. Ne? Koşulary köp gurlaşdyk baryn. Iň gowy kitabym soraýyn. Iň gowy İslamy kitap ýa koşulary hökman okamaly ýandan. Meselem dinleýijilere. Doğru mesela hiç kirlendim kitap. Ama yok yani neme gowy mesela için da okamda haladım. Thinking Fast and Slow. Ondan başka yani var kirlendim. Zaten haladım. Misal bolmagy üçin aýdýanlary. Zero diýip bir kitap bardy. History of Zero bilen çok alapdy. Matematikanyň taryhyny başlap norm düşünjelerin nähilip gelýändigini düşündirýärdi. Şonu aýdyp berenden misal üçin her tapylýan teoriýalar matematik formulalar gatdy. Norm bilen baglanşykly formulalar düşünjeler. Arkasyndaky ideologiýany öküzýär. Düşündirýär. Misal üçin şol adam ýöne oturup diňe matematikany halaýan üçin formula düzenleýär. Ol aslında bir pikir ýörüjek, bir felsefi pikir ýörüjek, düşünjesi var, analiz bolsun, dini bolsun, felsefi bolsun bir düşünjesi var. Şonu suwda etmek üçin gidip matematika formulasyny nemedýär. Mesela şol zat diýişýär, Pifagorun irrasional san bolup bilmeýän Hudaýa garşy diýdi. Aslında din bilen baglanşdyryp şonu inkar etdi. Indiki gelip irrasional san bolmaly diýen adamın din bilen baglanşdyryp, inançyla baglanşdyryp şonu suwda etdi. Yani suwda etdi diýmände, şoňa görä bir formula tapşyryp bolýar. Şonu diýjek bolan, ýa-ni şu Zero kitapda näme üçin haladym şonu? Açylan, şol urdaky açylan hemmesi, norm bilen baglanşyp açylan hemmesi arkasynda bir pikire daýanýar. Norm ýa-ni sonsuzluk dünýäde da bunlar forma probability formula tapdyrlar därler. Ana şonu gatwagordum. Belki başga urlara da şonu etip bolar. Yani belki her bir alim ilki bir düşünje eýe bolup ilmi adalga tapanlar, bir pikir tapanlar. Belki. Ona bular näme peýda edip bilen mesela şu kitap ijazatlarynda pikirlerini, düşünjelerini haýsy urdan ilmi bagly geçýände urukturma garada peýda edipler. Taşy men şeýle pikir edýän bolar, onda diýip gidip şulurdan bir ilmi bagly edip koýar. Mesela ama şonu şu kitapy gat halatym. Şuradan üçüncü näme diýip ekem kelende zat ýok şurada. Ýa-ni näme okujak bolsalar, novel, kämen okaman halymy. Näme çepereser okujak bolsalar, onda näme diýerdim? Ya men öz ýazasym gelýän stil, arzumla, hyýalymla men özüm bir ujundan ýazman başladym. Ýazasym gelýär, şonu diňe meňzetmelerden dogry bir zat ýazasym gelýär. The Little Prince. Gaty diýsler. Gaty sady. Ýa, gaty güýçli kitap. Ýöne nästan tema çykaryp bolýar. Hawa. Şonu bular ýazasym gelýär. Alkimiň ýazypdyr, ýöne The Little Prince has. Asada, Asya'nın neme. Asya köşk pikirler açıdı. Şoňa bular ýazasym gelýär, şoňa bular ýazasym gelýär, şonu maslahat berýär. Men kämpedeki görmüşdik. Ýazasym gelýär diýdiň-a, zat göremeýärli. Marcus Zuck diýip bir ýazyjyň kitap ogursyň kitap ady bar. Kitap ogursy diýip kitabyň ady dar. Şo kitaby dadyň adyna ýazýar, ölümüň adyna ýazýar. Okap gör, gatgatykly. Menim novel dada çeper eser halam okudum. Täze döwrümde 20 ýaşyň çeper eserini okamokdum. Soň oý alaftyr okudum da gaty güýçli kitap. Şolam gaty gyzykly. Ol ýöne belli bir zat bar, hekaýe bar, bir gyzagyň hekaýaty bar. Zat natsist Germaniýa döwründe. Ýöne şoň usulen hem düşündirýär da. Şo kitaby aslında ölüm gurrun berýär. Gaty gyzykly. Yani dästýär da kitap baýda şonu okap gör. Men aslında şok göde kwat göremeýärli. Şo var boşa men bir kitap ýazasym geldi. Men şo men şo kitap ýazasym geldi. Ýöne gaty gyzykly o. Malin Prince bilemok Antoine näme diýdi? Exupéry bady. Öz
öz döwründen gaty iri adamda näde diýen öz wagtyndan gaty iri adamda gaty güýç eter diýje gaýan adamlar şo wagt kämir düşünmedi ýa aýtýar da analiz etýänler öz wagtynda kan adam düşünmedi ama şo wagtlar adamlar gap halyalar näme atgawy gıdık aýdýana gurula otursan gurulaşy bermeli. Nesip bolsa ýene de bar bir näçe epizodlar ýazaly. Endiklerde bir belli bir topik goýup bu gedega diňe tanıştyrlyş boldy. Eň gıdıkaýan atlaryna ýazan işlerden köp sag bol. Çakylymy kabul etgeniň üçin işeňde de üstünlük. Ýene de nesip bolsa gelecek epizodlarda görüşürüz. Sag bol.